Aranda Berdi Muhammedov halkın zerurluklarına ätkermelik edip, gidrotsiklda gedelenç edip yörke, odolum boş durun, onlarca mihmanhanaların üstötüne, täze mihmanhanaları kurmak bilen yurdun büdjetini ve devletin iktisadiyetini yumurup yören wagtynda kazanç etmek üçün daşary yurtlara giden Türkmenistan'ın raýatlary biometrik pasportynyň möhletini uzartmak üçün yurda dolanmaga yol tapman közenýärler. Köpesiniň pasportynyň möhleti gutorup barýar. Bu ýagdaý Türkmenistanyň 1996-njy ýylyň 18-nji iýunyna Goşadyrnak içinde Türkmenistanyň daşary ýurtdaky konsulluk edaralary hakynda nomer 125 belgili karary bilen baglanşykly ýüze çykýar. Şol karara laýyklykda Türkmenistanyň çäginden daşarda pasport bermek göleňine tutulmany. Sebäbi ol kanun akty kabul edilende Türkmenistana daşary ýurt pasporty ýokdy. Daşary ýurt üçün biometrik pasport diňe 2008-nji ýyldan girildi. Munno da Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda daşary ýurt pasporty diňe Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugy tarapyndan berilýär. Bu giýizilen düzgün aslında Türkmenistanyň ýylatyny tutuşlaryň kontrollyga almak hem gorkuzmak üçün goşmaça bir serişdi. Türkmenistanyň pasportyny çalşyryp täzesini almak diňe bir madda çykdaýjylar bolman. Eýsem täze pasport edinenleriniň ýurtdan çykyp biljegi ýa-da bilmejegi näbeli ýagdaýda galýar. Dünýäniň köp ýurtlaryna, öz raýatlaryna şol bolýan ýurduny pasporty çalşyp berýärler. Emma dünýäde tebii gaz gorlarynyň derejesi boýunça 4-nji orunda durýan döwlet ýurdun çäginden daşardaky ýylatyna kömek bermek aladasyny öz üstüne almaýar. Adan yolu, atlanali